Peygamberin taçanı bile oynatmayla dizmi bayorduk. Kapıyımızda toyorduk. Türkmen däplerinde adatça bolsa ýaly Remezan aýynyň başlanmagyna 3 gün galanda çağılar öýme-öý aýlanyp, ýa Remezan aýdyp musulmanlar üçin mukaddes hasaplanýan aýyň gelendigini buçlaýarlar. Adamlar hem olary süýji kökü ýa-da başga ýerimiz kä halatlarda pul hem hödürleýärler. Bu öz bolusly däp habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolýanlaryň sözlerine görä, soňky wagtlarda ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda gedaýçylyk etmegen guralyny öwrülip barýar. Mundan başga-da ýa-Remezan aýtmagy çykan çağlaryň arasynda durly helakçylyklary uçraýanlaryň hem bardygy barada maglumatlar gowuşýar. Çağlaryň ýa Remezan aýtmagy esasan giýişlik köçelere çykmagy olary belli bir derejede howp bastyna salýar. Dün Kerkede iki çağanyň ýol hadisasyna uçranyna şaýat boldum. Olaryň kesilhana ekidilmeginden soňky ykbalyny öwrenip bilmedim. Emma ýa Remezan aýtmagy çykýan çağlara telewizion arkaly mekteplerde, galy bersede maşgalalarda howpsuzlyk hüşgärligi barada maglumat berilse gowy bolardy. Dip atlandyrylmasalygyny soran jawaply ýasyjylaryň biri 1 aprelde habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk Kerke etrafynda ýol hadisasyna uçran çağlar barada ýerli saglyk idaralaryndan we häkimliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Azatlyň habarçylary bu günler ýa-Remezançylaryň geçen ýylkylara garanyňda hem degislilikde köpdigini, emma olaryň esasan ykdysady krizis sebäpli gurupdan düşürmez galalaryna nähili hem bolsa bir goşun goşmak üçin gapyma-gapy aýlanýandyklaryny gurrun berdiler. Gezi köçelerde 4-5 çağıdan ibarat ýa Remezançylaryň onlarça toporuny görse bolýar. Olaryň köpüsi 10 ýaşynyň töweregindäki çağlar. Meniň gapymy çalanlarynda olardan bu adatyň manysy bilen gyzyklandym. Olaryň hiç hili habary hem ýok eken çağlaryň köpüsi süýji köke berseler-de, pul berseler-de bulary öz öýlerine ekidýändiklerini aýtdylar. Nähili gynandyrjy bolsa da käbir enatalaryň hut şu zatlary ündäp çağlaryny gejelerine gapyma-gapy aýlanmagy berýändiklerini bilýärin. Dip Türkmen awatly ýasyjy bellidi. Aşgabatly habarçymyz hem paýtagtda sular ýaly ýagdaýlary tinata bolýandygyny, çağlaryň toporlarynyň öz aralarynda haýty hojalygyň has jomartlygy barada habarlaşandyklaryna hem saýat bolandygyny bellidi. Paýtagtda adamlar eli plastik torbaly çağlara esasanam süýji köke berýärler, emma her çağa 1 manat, kä halatlarda 5 manat hem berýän hojalyklarym bar. Çağlaryň köçelerde öz aralarynda pul berýän hojalyklaryň salgylary bilen paýlaşýandyklaryny hem gördüm. Kä halatlarda çağlar bir baran gapysyna ikinji gedek hem barýarlar. Dip habarçymyzyň söhbetdeşi aýtdy. Türkmenleriň arasynda çağlaryň Remezan aýynyň bosagysynda öýleri aýlanyp, ýa Remezan ýerine ýetirmeginiň gelip çykysy barada köp maglumat ýok. Ýöne käbir çaklamalara görä, öňkü döwürlerde köpçülikliň habar berişleri bolman soň, haçanda orada aýynda asmanda ýa şekilli täze doglan aý görünendi. Çağlar öýleri aýlanyp, täze doglan aý barada adamlara habar berer ekeni. Türkmenistanda soňky bir näçe ýylyň dowamında ýylatyň ykdysady şertleri barha yaramazlaşýar. Döwlet kanlarynyň un we çörek üçinçiligi bilen bagly problemlary ýitileşýär. Bu hem ýylatyň arasynda jenaýat hadisalarynyň artmagyna, zibil dörýän adamlaryň köpelmegine getirýär. Muňa garamazdan döwlet media serýisleri ýurtda bagtyarlyk we berkararlyk zamanasynyň höküm sürýändigini öňe sürmekden el çekmeýär. Türkmenistanyň müftisi Remezan aýynyň 2 aprelde başlanýandygyny eglan etdi. Bu aýyň dowamında dini kadrlary berjä edýän musulmanlar günüň dogmagyndan tä onuň ýaşmagyna çelini iýmekden, içmekden, çilim çekmekden we jinsy gatnaşyklardan saklanýarlar. Bu aýda agyz beklenýär, doga dile edilýär we haýyr tahabat berilýär. Türkmenistan dünýäde raýatlaryň esasy azatlyklaryny, şol sanda din, wyjdan azatlygyny berk çaklandyrmakda tanqidlanýar. Amerikanyň döwlet departamenti eýen bir näçe ýyl bäri Türkmenistany din azatlygy boýunça aýratyn alada bildirilen ýurtlaryň sanawyna girdip gelýär.